Dünýe, Ed-dünýe mezraatul ahira. Dünýe ahyratyň ekeran jaýydyr. Allah mal berse, şükürini edip, her bir habardar bolup, mesirgemänjik ýerine ýetirip, ahyratyňa gaşyn gitjek bolmalydyr. Neýinki, bir topar şu zamanyň sälebesse bar. Bigader mallary bar, hiç kimiň habary ýok. Bigader mallary bar hesabynda, Hiç kimiň habary ýok. Ýagny näme hiç kimiň habary ýok? Ýagny şol adam özi Allasy bilýä, başga hiç kim hesabynda näme bardygyny bilenok, hiç şondan garyp, gasar, din, diýanat, hiç adama haýyr ýetirmeliläden. Näme diýip, haýyr ýetirse malynyň bardygyny bilinermika diýip. Sa'di aleýhir-rahmäň bir derman goşgulary bar, olary okysam meň wagtym geçjek. Manasyny aýdaýyn. O näme diýýär Sa'di? Derman da. Bir adamlar bardyr diýipdir, gadym zamanda malyny ýere gömýärmişdikle-da. Ýere gömüp goýandyrlar mallaryny, özleri üstünde oturandyrlar diýipdir. Gowy düşüneýliň şuny. Bir adamlar bar mallaryny gömýändirle diýipdir, özleri şoň üstünde oturandyr diýipdir. Haçan özleri ölüp gabra girende puluny ýerden çykarýandyrlar diýipdir. Özleri pul bilen jabeja bolmalylar. Pul ýerde, özleri göňde. Haçan ölüp özleri ýere girende pullar daşaryk çykýar diýipdir. O hem paýlaşmaga durmaly ony. O-da ýa dogry bölüşiljek, ýa bölüşiljek. Ylym köpelmek şert däldir ha. Bereketli bolmak şertdir. Hala kän bolsun, hala az bolsun. Emme şi insanlaň ýadyndan çykyp barýa. Musulman näme diýip ýadyndan çykarmaly? Näme diýip bir obalarda bir obalarda bir obalarda heý zeň urýaly nämäk zeň urýaly üşür zekat ýygnajak biz ýol bejerjek diýip. Heý üşür zekat bilen ýol bejerip bolýamy? Heý şerigatda bar zatmy şi? Meger üşür zekat garybyň haky dälmi? Ýetimiň haky dälmi? Gün aýlanman duran adamyň haky dälmi? Allah Taala Kurany Kerimde Innemes sadakatu lil fukarai wal mesakin wal amilina aleýha wal muallafeti kulubuhum we fir rikabi wal garimine we fi sebilillah we ibnis sebil faridatan min Allah. Hudaýa o zatlary etmeli däl, garyp, gasar, miskin bir özüniň bermeli adamlaryna bermeli diýip aýdýar. O oňa bermeli, amana, o-da oňa bermeli, garypdan aýlap ýola harç etmeli. Näme diýip el haýyr etmeli däl ýoldan çürim. Näme diýip el haýyr diýen zat ýatdan çykyp gitmeli? Näme diýip günbe-gün azalmaly? Näme diýip el haýyr etýän adam, hamana türkmeniň içinde bir 20 nefermişdik. Başga hiç kim el haýyr etmeli däden. Näme diýip sadakaýy jariýe hamana öz türkmen ilunyň içinde belli bir 30 nefer 20 nefer hamana pully maldar adamlar barda. Maňa meňzeş adamyň ýanyna gelin, gyz, erkek, garyp bir zat gelýäda, ol sen mydam şo bir neferiň üstüni ibermelila. Ne başga kişiň ne gapysyndan baryp bolýa, ne zeň urup bolýa, ne aýdyp bolýa, ne diýip bolýa. Ýaňky pahyr-da öz daýym-ha diýýä. Hiç, baryp bilenakda, ne gastyndan, ne tilfunyndan-da. Biabraý etip goýberjegini bilýär-de. Musulman şeýle bolmalymy? Alla imany bar adam şeý dermaý? Oňam men aýdýan-da, o şu gelýän pahyr adam-da, Ahunjan sen birine aýtsaň diýýär-de, o mydam şo bir nefer aýtmaly-da, müň neferi-de, o daýyňdan, ýegeňden, wiý men palanyň ýegeni-dä, men palanyň çykany-da, men palanyň daýysy-da, men palanyň daýzasy-da, gelnejesi-da, we aýt-da şoňa diýýän, golaýyndan baryp boljak däl diýýär. A siz jüret edenakda şolaň ýanynda agzamaga, näme diýip musulman beýle bolmaly? Dogrudyr, uly milletden çürim gafyňy açyk goýup bolmaz, öwünde durup boljak däl. Öz ýegenjik, öz daýyjyk, öz çykan, öz daýza, öz gelneje, öz garyndaşlygyň arasynda näme diýip şeýle bolmaly ham? Ýaňky gürrüňde her kim mal köpeltmäň barnamasynda bereketli bolsun diýip ýatdan çykyp barýar. Bereketli bolmak ýatdan fat köpeltmäň barnamasynda. On bir el haýyr etmeli zat barda ýol bejermek el haýyr bolmaly. Işde ekerançylyk Allah saglyk bilen nesip etse ýol diýip dagy ýarym rial zekatdan bermek dogry bolmasa. Garybyň hakydyr. Ýetimiň hakydyr. Ejiziň hakydyr. Hudaý aýtýar Kurany Kerimde. Ondan öňe el-ele edip-de, aňryk-bärik garyp-gasary boş goýamaň. Bi, heýf ki bu gürrüňleri eşitmeli adamlaryň-da gulagyna barsa-da. Kaşki hemme musulmanlar eşitse bu gürrüňi. Allaň kelamy Kurandan aýdylyp dur, dinden aýdylyp dur, Resullaň ýaşaýşyndan aýdylyp otyr. Innemes sadakatu lil fukara Allah aýdýar. Äwwel garyba aýdypdyr.